Türkmenistan pandemiya aladalarının arasında giriden içeriki hareket çaklandırmalarına gowsadýar. Sol bir wagtda halkara uçuratnawlarynyň artdyrylmagy bilen ýolugçylaryň gelýän ýurduna görä karantin düzgünleri hem üýtgeýär. Türkmen hökümeti ýurdun çağında koronawirusyň hasaby alynmandygyny öňe sürmegine dowam etdirýär. 15 oktýabrdan başlap Lewapdan Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerine gitmek üçin ozal hökmany bolan Covid testiniň 72 saatlyk netijeleri indi talap edilmeýär. Bu düzgün uly ýolagçylar üçin mundan bir ay töweregi ýatyrylan bolsa, uçar we otly bilen syýahat edýänler üçin geçen hepdäniň aýagynda aradan aýryldy. Deyip, bu ýagdaýlary idarlayan yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran söhbetdeşimiz ozalky kada laýyklykda biletin bahasynyň üstüne öz hasaplaryna goşmaçy 120 manat pul çykaryp testden geçmeli bolandyklaryny aýtdy. Indi artykmaz çykdyjylarymyz azaldy diýip ol 17 oktýabrda belledi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň çagyna daşary ýurtlardan gelýänleriň karantin düzgünleri hem bireginden tapawutlanýar. Ýa-da tyk azatlyk daşary ýurtlardan dowamy uçuratnawlary bilen gelýän türkmen raýatlary üçin ozal hukmana bolan karantin düzgüniniň şu aýyň başynda ýatyrlandygyny, sol bir wagtda daşary ýurt raýatlary üçin üzgünleşdirmäniň saklanyp galýandygyny habar beripdi. Daşary ýurt raýatlary üçin hem karantin düzgüniniň ýatyryljakdygy baradaky ozal gürrüň edilen taslama entek durmuşa geçirilmedi. Olar henidem hökmany 3 gün karantinda bolmaly. Goloýda Hytaýdan soňky 2 ýylyň içinde ilkinji uçaryň Türkmenistana gelmegine garaşylýar. Emma bu dowamly dälde charter uçary bolar. Şonuň üçin ol bilen geljek daşary ýurt firmalarynyň hünärmenleri bilen birlikde türkmen raýatlary hem 3 gün karantina yerleşdirilýär. Olar aeroportda ya $10 ya da 120 manat pul töläp Covid testini hem tapşyrmaly bolarlar. Deyip Türkmenistandaky ygtybarly çeşmämizi belledi. Sol bir wagtda görnüşinden türkmen häkimetleri Özbekistan tarapyndan ýurda girýän ýolagçylary sol sanda türkmen raýatlaryna hem karantina yerleşdirýär. Goloýda şahsy işlerim bilen Özbekistana gitmeli boldum. Türkmenistandan çykanymda we Özbekistana girenimde hiç hili mesele bolmady. Emma aradan 10 gün geçirip dolananymdan soň Farab gümrügündäki resmiler karantina yerleşmelidigimi aýtdylar. Deyip adyny efirde üýtgedilip ejegül diýilip tutulmagyny soran söhbetdeşimiz belledi. Türkmenistanyň çağında koronawirusyň ýokdugyny tekrarlayan türkmen häkimetleri sol sanda migrasiýa gullugy gelýän ýurduny we rahatlygyna görä ýolagçylaryň karantin düzgünleriniň tapawutlanýandygy barada aýdynlaşdyrjy maglumat bermeýärler. Azatlyň bu baradaky soraklaryna hem jogapsyz goýýarlar. Bu ağırlıkta yakında Özbekistan'dan dolanan ejegülüň sözlerine göre serketleriň açylmagy bilen bu günler Özbekistana viza almakçy bolan Türkmenistanlylaryň sany hem gözgörtüli artypdyr. Ol serketdäki Farab gümrükhanasyndan her gün azyndan 10 Türkmenistanynyň Demirazykdaky goňşy ýurda geçýändigine şaýat bolandygyny aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary ýurtlara gidýänleriň we gitmek isleýänleriň sanynyň artýandygy barada azatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Olar munyň esasy sebäplerini ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk ýeter etmezçiligi we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetleri bu problemalary ikrar etmeýärler. Türkmenistan halkara uçuratnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň martynda toktadyp başlapdy. Türkmen häkimetleriniň bu karary netijesinde seýlede mundan soň raýatlaryny watanyna dolamak ugrunda ýeterlik tagalla etmäändigi sebäpli daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede müňlerçe Türkmenistanly agyr şertlerde galmaly bolupdy. Türkmenistan suýlyň maý aýynyň aýagyndan başlap käbir dowamly halkara uçuratnawlaryny ýola goýup başlady. Şonky gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskva, Frankfurt, Minsk, galy berse de Istanbul şäherlerine ýygyderli uçuratnawlary amala aşyrýar.